Esenlikler oğuz ili sağ tiňizmi? Ben ýene de şu programa dowam etmekçi bolýan Excel Lab'dan Saparaň awtorlygynda bir dünýäden toplanan bilgilerin üstü bilen, ýani Türkmenistanyň açyklamasyny. Ýani bugünkü häzirki açyk nemem türkmençe geçirjegim 23-nji maýda goýulan mümkinçilik bolar bärde häzir suratyny goýarys. Has neme bolar ýaly aňsat bolar ýaly tapmagy. Ýani türkmençe ady ortak kriz diýip terjime etseň boljak da. Ýani elit üçin ýa ýurtdaş üçin ortak kriz diýip. Indi şu taýda näme diýip geçe? Başymda şeýle diýe $1 million lap çykdy jedip ýurdun içinde neme gurulýar diýe, hastanalar gurulýar. Her türlü ýa-da içine döwre bap ýa-da gelişdirilen soň tehnologiýalary, saglyk ekipmanlary ýani näme diýip enjamlary türkmençesi. Ýöne onu işledip biljek neme ýok diýe. Sosial material ýani usada adamlar ýok. Diňe bärde diňe hasanany neme diýär? Gözüňde mesele hukmunda orkada ýöne beýleki bu toplanan hemmesine degişli şol. Indi diýe bize arkada dik görkezlen at takyp ýa-da prezidentlik görkezlen adamlar ortağa çykyp o taýda hastana açdyk, bu taýda mektep açdyk diýip diýe. Ýöne näme üçindir diýe. Ine näme niden alýarlar? WikiLeaks diýip bir neme bardyr. Sahypa bardyr. Şo taýdan alınan nemeler, maglumatlar. Näme üçindir diýe? Guranul öz yaramasa diýe. Germaniýa gitdi diýe. Ýa näme üçin Serdar Jenewede okudy diýe. Ýa näme üçin aktyklary Jenewede fransuzca, nemisçe. Ýani diller üstünden nemelýärler diýe. Sapagalýarlar. Näme üçin Türkmenistanda diýe. Eğitim alan oklar, bilim alan oklar diye. Ya da diye 2007-nji ýyldan bäri diye Guranul'un aýaly Londonda ýaşap diye. Ulu Eýdi Güljahanlyň giýewsi şu taýda ýaşaýarlar. Paxta önümlerinin üstünden şirketler var diýär. Ondan soň gaz buğdanın üstünden ýene de şonuň ýaly şirketler var diye. Ya da ene keçigiydi. Fransa'da ýaşaýar, onuň ýani ýoldaşy Parijde diplomat bolup işleýär diye. Näme üçin şu ýagdaýlar bolýar diye. Sebebi diye bular diye bilýär diye ýani edýän işlerini hasana gursalar şo taýdan pul aklaýarlar diye. Halkyň hazinasynyň puluny aklaýarlar. Meselem $5 milyonluk dollarlyk ýa euroluk çıkan bolsa, şonu bir näçe esedi alýarlar diye. Ýa-ni sapar klimada saparaga gurun görendir aşy wagtdaky bir gitme laçyn näme diýip atlandyran bolsalar 50 milyona bitirip boljak nämeni milliardlap pul çykarýarlar diye. Ýani halkyň hazinasyny boşaltýarlar diye. Ýa-da eğitim çağalar expo geçirýärler Aşgabat şäherinde. Yurttaşynlar mihman çağırıp faal edip bahtiyar ýaşlar näme diýip küçük ýaşlar çağalara çelýär diýe bilim görkezip näme üçin özleri bilim alan oklar çağalar Şweýçariýada bilim aldyrýarlar diýe aktyklary. Indi diňe Guranul'un başgalasyny mysal berýärde ýurdun halkyň hazinasynyň talap oturan maşgalalar söwdegar bolsun, ýene bolsun hemmesi şonuň ýaly. Yani Türkmenistan bilen bagy ýok diýip bularyň. Yani edýän işlerini bilip etýärler diýip bular. Şo taýda bilim ýokdugyny bilýärler, saglygyňam, medisinaňam ýokdugyny bilýärler diýip gazanan pullarynam diýe, yani talap, halkyň hazinasyny talan pullarynam Ýewropada saklaýarlar diýip. Hukugyň işleýän ýerinde diýe saklaýarlar. Näme üçin ýurdun içinde saklanýar? Hukugyň işleýän ýerinde saklaýarlar. Bular diýe ýurt bilen, ýani türkmen topraklary bilen hiç bagy ýok diýe. Şo taýda diýe rant diýip geçýär, ýani girdejik iş ýer hukmunda ulanýarlar diýe.
talamak üçin halkyň hazinasyndan. Ýa-da ene ýankaçyny guruluşlary pulaklamak üçin etýärler. Ondan soň ýurdun içinde dollaryň iki kursy ýene-de şoň üçin edilýärdi ýa. Özleri, ýandaşlary, ýani halkyň hazinasyny talamak üçin edilýärdi. Hatta bular da ýankaçylar öz guran medisina ýa-da hastanalaryna birinoklar daşarda bejerýärler özlerini. Halk şo taýda näme bolup genosit tutdy. O bilim alanlarynda ýene oglugy garyndaşlar ýurtdaşynda bilim alan ýene halkyň o internet näçe ýapap otyrlardy. Ýa-da ene şolar göräp bilen biz döwletimiz görýär diýip bilen maratlar bardyr. Maratlar bolanda mähemeler. Ene şolary da nananoklar diýär. Näme sen olar näme? Bugün o marat geldi, bugün bu marat geldi. Hyzmat etse boldy, ol halkyň hazinasyndan aýlyk alyp otýar, halkyň gaşyny işläp otýar maratlar. Şöyle ýagdaý aýdyp geçýär-de, ýani Türkmenistan bilen hiç il olaryň şo taýda ady türkmen bolsun, öz türkmen bolsun, ýöne bagy ýok diýär. Halk bilen halk nämäni ýurdy bir işer hökmünde ulanýarlar diýär-de. Halkyň hazinasyny talamak üçin. Şoň üçin mene Nevitgarda ýene-de bir strategik işlerde açyk näme ýokdur. Nähili bolýan şertnamalar açyk däldir, halka açylýan däldir. Näçe götürme Türkmenistan halyarynyň türkmen halkynyň hazinasyna bar ýa-da baranok hazina şo zatlar açylanok diýär. Näçe hazinasyny ýurtdaşyndan gelen söwdegarlar näçe götürme näme diýerler, ulanýarlar. Şertnama hiç açyk däldi. Şo taýdan indi Türkmenistan koloniya, Russiýanyň koloniýasy diýip şunu şeýle aýdyp gelýär, suwutnamalar bilen şeýle. Indi galanja aktorlar şolara ruhsat berilen pulam şolar halka hiç ilsindirmän özleri näme diýerler da ýurtdaşyna çykarýar, özleri, öz ýandaşlary ýene garap şonuň ýaly. Yani bize görkezlen devlet media ýa-da metbuatda bize öwük görkezlenler bular dağlar, nemeler, serdarlar, liderler, ýa prezidentler diýenler hiç haýdynyň bagy ýok diýär türkmen halky bilen. Şonuň ýaly ýagdaýly, ýani sistema gurulan şonuň ýaly. Bularyň özleri üçin ýalan sistemine, konstitusiýalaryna tiýnet görüň, halkyň wagtynda däldir. Şoň üçin bular halkyň adam, halkdan däldir, ýa legitimleşen däldir. Bulardan hiç ile näme garaşmaň şoň üçin. Bu ýyllar indiki ýyllar oglu, gyýzy, atasy yaramazdy ýa-da niýazy töwrük ogdy diýip daşky propagandalara hiç inanma. Ýaşap gel otyrsyňlar 1991-den bäri. Ondan aňyryna bilmedik, görmedik diýen, ondan bäri ýaşap gel otyrsyňlar. Şonuň ýaly ýurtdaşlar. Terjime, türkmençe terjime etmäni eksaýlary dowam eder. Mümkinçilik wagt tapdygyndan işden daşary edýänçiler gündüzi işleýär, okaýar. Diňe eksaýlary daşyndan bilgi edinmeli, etmeli. Şeýle ýagdaý. O dil esen bolsun. Sag oturuň ýurtdaşlar.